Assalamu alaikum Türkmenistanlar, assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Men Hıdyrov Kakımrat, Türkmenistan'ın halk hareketinin Türkmenistan Demokratik Sayılığın kurnağındır. Aziz adamlar, Türkmenistanlılar. Şun 4. gün 22. aprel 21. yıl. Dün men çıkış ettim, talap ettik Türkmenistan'ın hükümetinde oturan adamlarından. Kim var? Devletin üstünde. Berdimuhamedov değil mi? Ölüsü mi? Çıkmalı, aytmalı. Ne ili adaydan? Ne için bu zatları ayttık biz? Sebebi devlet hususi kârhana değil Türkmenistan. Bu devlet ayratin devlet. On vara hükümeti saat yalı işlemeli. Baş tutanı meten zatları olsa, günler olsa, on cevap almalı. On yerine öz orunbasarını koyup gitmeli. Kanun oyuncu. Bu zatlar edilmedik. Ne için? Bizim havarımız yok. Belkim o ağır yatırdır. Belkim yok olandır. Ne çekecek? Ucu yok oldu. Ne çekecek dirildi. Tabağı yok bize. Yönü yurt boş kalmalı değil. Şoň üçin düğün vatan programmasından bular korkup oğlunu çıkardılar. Men sizi näme barada gurrun ettim düğün. Men aytdım Türkmen halkına sowgat gerek değil. 2006 yılda bolan vakalar täzeden qaytalanmalı değildi. Bular şo zade de otyr. Düğün yine oğlunu çıkardılar. Öňünde sağ elinde Gülşat Mamedov parlamentin başlığı. Çep tarafında Esenbaradov mi? Esengeldiyev mi ol? Ovu hocalığın vice-premieri. Arkasında diri üçün Çağrı Murat Amanov diri otyr. Birden yıkılaymasın diye bıçı buraşkı. Şöylip çıkardılar yarım saat şu. Ağlavayların näme? Görüyorsunuz mu? Ağlavay. Başka zat yok mu Türkmenistan'da? Ağlavayları vardı görkezme. O aydım çağın yanında da ağlavay sakla otyrdu. Şöyle ağlavay çağdınım ulukon derecede. Ya çağın den derecede seyrediyemişler. Men şöyle heyran kalıp otyrdum. Bu Türkmen halkını zambiri dedi oturanlar. Kellesini, yüzlerini, gözlerini boyap, näme diýip boyap deýende alda oturanlar. Aziz adamlar Türkmenistanlar. İnternetin üstünden hemme zat Hudaýa şükür bilinip otyr. Düýün ana biri çykdy. Şu 2006 yılda Daşa yurtdaky opozisiýa diýenler opozisiýa diýip çykyş etdi. Şolar barada gurrun etdi. Pravozащитник var. O taýda hakyky bolan zat bolup geçipdir. Hakyky 2006 yılda Türkmenistanyň şu Berdimuhamedov bolmagyny üçin hemmesi tasdiklapdyr. Şoň üçin 2006 yıldan 2019 ýyla çelli ses çıkarmana oturdular. Biz yaş oğullar bolup çıkıp şo zat ses çıkarıp başlagan soň bularym goşulyp başlady. Düğün hakyky familiýalaryny aýdyp çykdylar. Indi bular bir-birini sırtını açıp başlarlar. Sırtını açarlaram. Sebebi vakt geldi. O dünyaya gitmek vaktan bardı. O dünya arası varmalı. Şoň üçin bular bara şu göndäki gizlä oturan zatlaryny çykyp aýdarlar. Ýöne biz bu zatdan netije çıkarmalı. Biz şu 2006 yıldan bolan zatlar var ya yine täzeden qaytalanmaz ýal etmeli. Biz Türkmen halky bolup Türkmenistanlılar hemmemiz Daşa yurtdaky, içerdekiler birleşip şu rejimi ayırmalı. Näme üçin? Eger biz şu zatlar etsek yeni 14 ýyla gider, yeni belki 20 ýyla gider şolaryň tohumlary. Men size aýdyp otyrym Türkmenistanlılar. Atasy, babasy Türkmen halkyna bir gowzat getirmedik adamlar olaryň tohumlary getirermidi? O Türkmen halkyny taýlap sünküne çelli kesip giderler. Ýöne biz şu zatlara ýol bermeli däl. Indi hakyky Türkmen halky oýandy. Türkmen halkam oýandy. Bu opozisiýa diýenler köýüne pisler, impotentler, politiski impotentler öz sırrını açıp başladılar.
şo zatdan tecrübe almalı. Şoların uğrundan gitmeli değil. Şoların yolundan gitmeli değil. Sebebi olar var köne tilkiler, qarrı tilkiler, pisler. Türkmen halkı vardı oylanma. Öz bəxvidini oylanıp, özleri bölüşüp bilmän. Şeydi boş kaldılar hemmesi. Häzirim yaşların hemmesinin başını aylap her xeyli uğur nemede otururlar. Peskel verip oturur. Käbirleri var, yevnuqlar. Men size aytdım kimdigini. Qan döküşmeli. Men özüm sizin qanınız için sonqi damcasına çeli. Men özüm için sizin qanınızı. Näme diýip oturursunuz? Qan döküşdili, dan döküşmeli. Şöyle yurdu, şöyle dereceye getirdiler. Siz ne oynuyorsunuz? Türkmen halkı näme? Şontun namuslarını deyip, kızlarını, ayal kızlarının namuslarını deyip, qan dökmez diýeniz. Qan del berdi. O tayda Allahcan, Hudaycan bir görkezmesin. Parçam ederler. Parçam ederler. Şo zatdan bir nem etmeli, gorunmalı. Şoň üçin biz aýdyp otyrs. Biz barmaly. Demokratiýanyň güýçleri o tayda şo zat wahhanale bolmasyn diýip. Näme öňünden oturup neme diýip otyrsyňyz? Okap. Neme ýaly panam hiç diýipdi. Yevnuki bilen. Özüňizi bir erkege saýaňyz, başda bir östürüň gerekli zatlar. Çağa döredipdi, çağırdyny erkek bolmaýaňyz. Er kişi bolmaly ki. Jogapkärçilik alyp bilmeli. Men o taýdan bäri näçe ýyldan ben goruş geles. Hiç goruş gelen bolsaň sesiniz çıkardı sizin. Hiç kimden ses çıkmadı. Şu güne çele Türkmenistanlılar görüp otyr kim görüş gelen, kim görüş gelmeýän. Kim kimi garşyna görüş gelen. Eziz adamlar Türkmenistanlılar. Biz şu zatları şöyle element diyen sebebi adamlar yevnuklar bile. Şoları vara yüz vermelde. Naturalny elementi bilen. Olar vara prosto ignorirovat etmeli. Şöyle edip ýören işlerini oyunca. Türkmen halkın ağını bulaştırısı geli. Şu taýda hemmemiz birleşip bar akıl paýhasymyzy birleştirip şu rejimi kakmalyň ýerine bular adamlaryň vara ağlaryny bozjak bolýarlar. Yine gerek mi size 20-30 yılla çeli bu Berdimuhamedov tokumları? Maňa gerek değil. Yine size misal şu hökümet bilen oýun edip bolmagyny. Yine men başgalarym öýüne geldiler. Men ağam öýüne, men ejem atam Guron öýüne geldiler. Men dogulan ýerime geldiler. Şolary bara aldap buldap neme ekrana çıkarttılar. Ondan soň öz sözünden durman işlerim kovdular hemmesini. Bula bilen oýun edip bolarmy? Ya düýün maňa jaňa diýe, "Kakamra sen meni tanýaň, men sen ejeň bilen ayal dogularyň tanýan" dedim. Şondan ejeň palannym goýman paýş sözler nömet başlady. Men bilmeýärmi jertwa abort kim jaňa diýeni bular. Ana Londondan geldik biz aýlanyp ýör. Yürekleri ýok bularyň. Bularyň indi adamlar, Türkmenistanlylar, bularda yürek kalmadı. Yürek kalma, ýöne sizin vara gorkuzyp sizi saklajak bolýarlar. Beýle vara wagt geçti. Bize azat yurdumuz gerek. Azat yurdumuz gerek. Adalet yurt gerek. Bular bilen azatlygym, adalatlygym, doğruçylyk bilen gönenip bolmaýar. Bu hökümetle bilen. Hemmesi tohum tiýji bolup bütün Türkmenistany eýeldi. Şolara yol yok. Erti soňky gün Berdimuhamedov Gurbanlygy çıkmasa özüňiz bileňiz. Hemmemiz Türkmenistanlylar daşa ýurtda içeride hemmemiz herekete başlamaly. Çıkmaly, talap etmeli. Sağ olun. Erteki duşumuzda çelli.